Eý mu'min musulman dogan! Şu zamanyň içinde-de, şu zaman ýaşap ýören zamanymyz, şu alyp barýas zamanymyzyň içinde, kimi bu gün, kimi ertirlik zamanyň içinde, içerilerden we hanabadalardan we öýlerden Hudaý üçinlik we mähebbetler aýrylyp barýan zamanyň içinde, ynsan gözi bilen görüp otyr adamlaryň hyýanatyny, ynsan gözi bilen görüp tejribe edip, ynsanlaryň biwepadygyny görnüp duran zamanynda-da, onda-da şu günä gezek galsa ýüze galynýar. Sen mu'min musulman jowan dost ýüze galma. Görýäň şo zadyň içinde Allah Tagalaň gahary bar. Dost ýa beýlekiň ýüzi diýip şoň içine girme. Nagadar nefer, nagadar jowan, nagat gyz oglan, nagat gelinler, adamsy bar gelinler, ýaşap beren gelinler, nagadar ulakan adamlar, nagat jowan oglanlar Bir neferiň ýüzüne galyp, ebedi hemişelik ynsanyň zindigisini dargadýan, ynsanyň öýünden bereket aýyrýan, ynsany ynsanlykdan çykaryp, mydam gözüni döwrekde oýnadyp beren haram bolan zynaga mubtala bolup gübürdäp gitmedilermi? Fakat şu dostuň ýa boýdaşyň ýüzüne galyp, ýa fakat şu tarapyň ýüzüne galyp, şoňa ýok diýip bilmäni, haý men başarmaýan-da ýok diýip bilemak-da diýip, ynsany ynsanyýetden çykaryp beren haram bolan araga mubtala bolup, şaraphar bolup, haram içip beren bolmadylar. Ýa şoň ýüzüne galyp, şoňa ýok diýip bilmäni, ne gadar haram toýlar tutup, heleý-erkek gatyşdyryp, Allah Tagalaň gaharyna düşmediler. Ýa şo dostunyň, boýdaşynyň ýüzüne galyp, Hudaý Tagalaň haram eden eginbaşlaryny geýip, bükülli haram ýaşap gezmeýär. Ýa fakat şo dostunyň, boýdaşynyň ýüzüne galyp, näzirek jowanlyk ömürlerini 20 ýyl, 30 ýylyny muft geçiren adamlar bolmadymy? Ýa külli ömrüni muft geçiren adamlar bolmadymy? Ýa şoň ýüzüne galyp, ýok diýip bilmäni, aý men-ä başarjak däl diýip bilmäni, Nagadar özüniň namazlaryndan galyp, aradalaryndan galyp, fursetlerinden galyp, gadyr gijelerden galyp, gadyr gijelerden galyp, gadyr gijelerden galyp. Näme diýip, şu dostuna ýok diýip bilme. Ýa nagadar dosty gelýär, ýör falan ýerde uruş bar. Näme, öldürmeli şony. Bolýar diýip, şu dostuna ýok diýip bilmän gidip, nagadar gatyllar bolmaly. Bir mu'min musulman adama gatyl bilen, bir demir bilen, bir zat bilen eşara etseň, Hudaý aýdypdyr. Allah Tagalaň kelamy, Resulullaň aýdýany, diniň aýdýany, gürrüň gatylyň gürrüňi däl, ýüze galmaň gürrüňi. Eger bir mu'min musulman adam, bir däne mu'min musulman adam, şi bir musulman adamy hemme adamlar agzy birikdirip, gowy düşüneliň şu gürrüňe. Tamam mahlukatlar agzyny birikdirip bir musulmany öldürjek bolsalar, şol tamam mahlukatyň hemmesini länet edip jähenneme salaryn şo bir musulmanyň hatyryna diýipdir. Allah Tagala aýdypdyr. Şonda-da şeýdilek bir Hudaýyň söýmeýjek zadyna-da ýüze galyp, bolýar onda diýip gitmeli. Emme sogaba gezek galmaly bolanda hiç kim hiç kimiň ýüzüne galanak. Hä, bolýa men-ä utanyp seň hatyraňa gitmeli boldum diýenaklar. Meselem dosty aýtýar Kurany Kerime gideýin diýýär-de, nagt oňa ýok diýýär, gitjek däl diýýär. Ýüzüne galman, aý utanyp, aý bolýa sen-de aýdyp duň diýip gitýän adam ýok. Emme harama gezek galsa, aý ýüze galýaň, aý men utanýan diýip şoňa hawasyny berýär dogry. Iman zeiflikdendir. Iman zeiflik diýdigi Allah Tagalaň mähebbetinden daşlyk.